Hormatly Atawatan TV YouTube kanalynyň tomoşaçylary. Bu habar esasanam Türkiýede bilmek isteýän ýaşlarymyz we olaryň enatalary değişli. Ine 2020-nji ýyl üçin hukuk howlaşyk mevsum tamamlandy. Indi bizden köp soraýarlar. Indiki ýyl spesek näýe bolar? Ine bu spesek ine şuun belli boldy. Ine biz Atawatan Türkmenistan.com saýtymyza ýerleşdirdik. Eger 2020-nji ýyl üçin Türkiýeden jemi 54 sanak üniversitet şu sanağa giren bolsa, 2023-de bu sanağa 7 sanak artdy we jemi 63 sanak üniversitet boldy. Bu ähli sanağı siz Atawatan Türkmenistan.com saýtynyň bilim saýpasyndan okap bilersiňiz. Şeýle hem Türkiýede bilmek isleýän bolsaňyz, bu arada hyzmat berýän, İstanbulda ýerleşýän Atawatan Danışmanlyk LTT firmasyny ýüz bilersiňiz. Onuň telefon belgileri, salyklary Google kartada bardyr. Yeni orada belirtmeye gelýär. Şu sanawa ilkinji ýerde Türkmenistanyň 3 sanak ýokarky hujagy habarçy agda hökümine goşuldy. Bunun size ýetirýär. Kanalymyza agda bolmaga dowam edin. Hoş, sag bolun.